Assalamu alaikum dostlar, daglar. Siz bilen Aýna Zarif. Bugünkü videomuz ekstrem video bolup durýar dostlar. Men maňa 22-nji ýylda, ýani tölen naloglarymdan 388 euro gaýdyp berdiler. Oşdan soň bize ekstremni şu videony çekeýin. Men 22-nji ýylda 3 ay iş yaptım. 3 ay oktýabrda başladym işe. 3 ay iş yaptım. Ortaça 3000 dolar şu wagt ýazma şonu 3300 euro. Nalogdan kazanan pulum şoýdy brutto da. Nalog näçe töledim? Rort. Kanada däl şo taýda. 900 müdür 30% ýaly gara. 900 müdür 800 şonu ýaly tölendir. Şondan maňa 388 gaýdyp berdiler. Adabreniýe geldi. Gaýdyp berýänler barada. Berde garaz näýlik siz töleýäňiz, ýani siz töleýäňiz sizin size iş berýän adam töleýär, olaň bu galçylar tapaklar. Soň ýylyň soňunda nalogowy isleseňiz, ýani çasna adamlar islese nalogowy atçot tapşyryp bilýär. Isleseňiz, ýani islemeseňiz etmeli bilýäňiz, mani etmeli ýa-da nalogowy deklarasiýa diýilýär-de, şon demeseňiz dogry eden ýadagyňyzda doldurup eden ýadagyňyzda gaýdyp berem mümkin, ýagny beril bolmagy mümkin. Olar ýani migrantýerowny şo bize gaýdyp bererler. Ýana şonu edip berýän bir programma bar men özüm eden programma. Egerde Germaniýada bolsa, häzir şu videonyň aşagynda sylkasyny goýjak şu programma. Programmada soraw berýär, nemisçe elbetde programma soraw berýär. Sorawlara jogap berýäňiz tam iş berýän adam size dokument bermeli, şonu doldurmak üçin deklarasiýa. Şu dokumentin danlaryny geçirýäňiz, programma size ederek dogratja dokumentlary. Logowa. Näýlik, nenen sizatlara gaýdyp berýänini aýdyn. Germaniýa mumanalaryndan naloglar gatlygy, kim üçin uly? İşleýän adamlar üçin. Kim most okansyňyz, most bilýänsiňiz hem açyk bolan Robert Kiyosaki diýip näme? Finansowy guru, aşon kitaplar men gowarýan o. Bize maslahat berýär. Şo taýda Kvadrant денежного потока diýen bir kitap bar. Şo kitapda aýdyp geçýän işleýän adamlar emişe köp nalog. Germaniýa, Amerikanyň sistemasy bir meňeşe. Berde şon ýaly işleýän adamlar beter köp nalog töleýär. Ortaça 30-40 sendi aýlyň nalog. Biznesmenler 20-dan 20, investorlar tamazanetni olaram bizitini şu обычный işgärler ýalarak töleýär. Biznesmenler az töleýär 20%, investorlar beter az töleýär. Şoňa görä nalogdan ýygyna pul dolajak bolsaňyz, ýani siz prosto işgär bolsaňyz, az gaýdyp berýärler bu taýdan aýtjak bolýar. Egerde siziň biznesiniz az bolsa, birden nalog töleýäňiz, o 20% pribilden ýana töleýäňiz, köp sadyny aýdyp bolýar. Ýani nalogowy deklarasiýadan näme 388 euro gaýdyp berdiler. 23-nji ýylda bütün ýyly işe geçirdim. O taýda mysal üçin razrak, ulrak sumany gaýdyp bererler diýip pikir edýän sebäbi bir kursa gatnadym, onam ýarsyny gaýtaryp bolýar. Näçe tölen bolsaňyz şoň ýarsyny gaýtaryp bolýar. Başga da egerde siz iş berýän adam öýden işe gatnamana benzin pul bermedik bolsa, ol siz maşina atlan, piyada atlan, näme der? Problem edel. Bermedik bolsa, onam siz gaýtaryp bilýäňiz nalogowy deklarasiýa tapşyrsaňyz. Şonuň üçin kim Germaniýada bolsa, men Germaniýadan hem köp iş görýär. Şu taýda videonyň aşagynda şol programmanyň sylkasyny goýjak, şoňa geçip hem doldurup bilersiňiz, ýok many edin. Şu nalogowy deklarasiýa tapşyrylanda nämelere garaz pul gaýtaryp bolýar. Tam 8 saatdan köp işleýän bolsaňyz, hiç mäne belli bir summa gaýtaryp bolýar şu tölen nalogoňyzdan. Ondan şu iş bilen öýüň arasynda şu bolsa benzin pully gaýtaryp bolýar. Okuw zat nämeden bolsaňyz ýa işe gerekli
bir texnika bir zat alan bolsaňyz we şoňa meňzeş bir zatlar emeden bolsaňyz iş edekşi bir zatlar alan bolsaňyz ýa-da misal aýdaly siziň arenda otoňyz ýa-da öýüňiz kak ofis hökmüne gidýän bolsa şo arenda tölegini gaýtaryp bolýar. Her hili nemeler bar-da, azmy ýagdaýlary bar. Ir azmy summa gaýtaryp bolýar. Şo dokumentler doldurşyňyza bagly. Uzak wagt garaşsaňyz, bilmeýäňiz soň bir belli bir wagty bar, şo belli bir wagtyň içinde taşanmaly. Eger de siz Germaniýada bolsaňyz, size düşünmeýän bolsaňyz nädip etmeligini, kömek gerek bolsa şonu doldurmany dokumenty ýazyn, men özüm kömek ederim. Man kommentariýada ýazmakly unutmaň. Başga näçe video düşürmäňizi isleýäňiz. Siziň kommentariýalaryňyza görä kanalymda videolar geler. Ama indiki videolarymyza çenli hoş sağ olun.